düşüyor şu zatlar ekrana çıkan vakti. Sonra yana bir zat var yine şu Jirinovskiy deyilen adam Türkolog. Yani Türkiye milletlerin üstünde işleye, kızıklanıyor. Bu milletlere näme gerek, o nämes kem, o eciz yerler näme, eciz taraplar näme. Şon yazatlar näme diye soňam ine görýän bolsaňyz gorkuzyarlar. Häzir ýene ikinji bir videosu var, aýdym. Onu dinlän wagtymyz hasam orta nämes çykjak da. Asıl bularyň ýani bir behbi düşýän edýänlikleri. Yani diýjek bolýanym bizim entegem Türkmenlerin içinde şu Ors prostranstwasyndaky habarlary dinläp izarlayanlar var. Esasen hem şu Orta Aziýa barada habarlary dinleyenler var. O taýda da ine geldi. O size basýarlar. Yeketek o gurtulşuňyzdan biz diýip aýdýar da. Mesela bizim gündügüne aşy izarlap durus bu habarlary. Yani hakikat bilen känbir näme diýip darayan ýeri ýokdur. Sebäbi beýleki döwletleriň habarlaryna sereden wagtyň o Orta Aziýa baradaky bir nemesi ýokdur analizi. Mesela Talibanyň entek o başa getirilmegindäki asyl maksadyň nämeligini o bunu bilip bilmeýäňiz ýani şu wagt bilip bolmaýar. Çaklap bolar ene. O şunun ýaly bolup biler, bunun ýaly bolup biler, ýene bir zat diýip aýdyp bilerler. Ýani o wagt gerek azrak o görmeli, seretmeli. Yani elbette bir näçe teoriýalar var häzirden hem. Şon ýaly ildeşlerimiz hem öz pikirlerini ýazsyn. Ine bir Jirinovskiy diýilen bir o samsyjak Orsun siýasatçysam o Orta Aziýany o türkmen özbegi täjigi hiç haýsyny hasap eden ok ýani görýäňiz. Şon ýaly. Aýdyň näme bar bolsa o aýtjak